بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tecrübe olan ustadla, yüzleri nurli, dilleri doğalı olayan hacdedele, yürekleri nuru iman bilen coşayan, yalfıllayan, kıymetli, erzişli yiğit dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin Allah'ın dergahına kaldırıyan ellerinizi, açayan kollarınızı, dininiz, dünyanız için etken hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, nığmat bolçılığı, yurt parahatçılığı başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin bir yada uyagday heften ortası olmak bilen her hefte aytiyaz. Yine de iş vaxtları yada olsanız da Hudayın dinine hürmet koyup gelýäňiz. Huday Taala sizi iki dünyada muhteremlerden etsin inşallah. Eçerleniz bilen bile. Mümin Müslüman dogullu. Huday Tebarek ve Teala bizim ummatymyzy beter bir silapdyr. Bizim ummatymyz elhamdülillah beter bir silanan ummat. Huday Taala bu ummaty silap kän zatlary yeňilledipdir Huday Taala. Bizim Peygamberimizi aleyhi afdalus salatu vesselami bir hususiyetli bilen Huday Taala haslapdyr, başga peygamberlere bermedik zatlary bilen. Geçen peygamberlere berilmedik zatla bizim peygamberimize berilipdir. Hatta Huday Taala bizim özümüzi nagat bir silapdyr. İslam bilen bizim yüreklerimizi zinetlendiripdir. İman bilen bizim yüreklerimizi açıpdır Huday Taala. Bir wagtda Hazreti Bişr Hafi Zobde diýen ayallygonyň gafsyndan gelipdir. Gafdan bir ayagyn salakadany, bir ayagy gafyň daşynda galyp, bir ayagda gafyň içerisinde duran ýagdaýynda duruveripdir şu gafyň. Ne aňryk ne bärik. Bir fikre gidakadany Hazreti Bişr Hafi şol fikre çümakadany durupdyr gafda. Ne aňryk ne bärik. Mahul wagt geçipdir. Ol ayallygyna aýdypdyr, doganyna ne bärik geldiň, ne aňryk gitdiň, gafyň orta arasynda näme fikret galdyň? Hazreti Bişr Hafi aýdypdyr, Hudaýyň maňa beren nygmatyny fikretdim diýipdir. Şoňa fikredip barşyma, şoňa oýlanyşyp barşyma, nirde duranym, näme edip duranym da küýümden gitdi, fikrimden gitdi. Näme fikretdiň? Şi ýaşap ýören owamyzda, şi ýaşap ýören ýurdumyzda Bişr atly fakat men nä diýipdir? Ol falan yerde Bişr Yahudi ýaşap ýör. Owan gaýragynda Bişr Mesihi ýaşap ýör. Hudaý menden näme gowluk gördüke? Meni Bişr musulman edip maňa yüregime elhamdülillah Resulullah'ın muhabbetini goýup, men Hudaý Taala ak dini İslam'a seçipdir. Şunu fikretip barşyma nirde duranymy unutdum diýipdir. Bir olakon görüň haşy elhamdülillah Hudaý Taala bizi eneden dünya gelemizde İslam bilen yüreklerimiz zinetlendiripdir. Yaş dostlar. Bir şöbhe vada, bir şöbheler oklayalı. Elbette bir şöbheler eyni bir navar yali tekrar olup durýar-da. Hemişe maňa şeýle jogaplar aýdylsa da, madam soragly bir däne tekrari sualla. Ay meselen diýilýär. Jew we jografi insanyň imany taýin etýär. Ay sen näde İsrail'le dünya gelen bolsaň, gat'an senne Yahudiyet dininde boljak.
Ya sen beýleki ýurtlarda dünýä gelen bolsaň, senne şolary wara bolup gitjek. Hop her kim öz ýurduny da diýilýär. Bir beşre hafin zamanında bir ovaň içinde 3 din bilen muhtelif bolup da ýaşalýanmyşdyk. Ýogsam jografi taýdan bir ýerde ýaşap ýörler. Ya insan fitreten dingara yaş dostlar. Şu bizim vücudumuzda insanın fitretine başı. Fitretallahi allati fatara an-nas aleyha. Hudaý Taala fitreten yaradypdyr. Yani her bir insan, her bir adam vücudunda dingaralyk ba. Özüni bir zada wabestedigin bilýär. Halen Hudaýa wabestesini özüniň gullugyny, özüniň bendedigini, özüniň abiddigini boyun alygyllaşy. İnsanyň fitretinde bir dingaralyk diýen zat ba. Ýaş dostlar, bir taryhdalyň bir aýtdy. Hazreti Ademden märik taryhda bir tofor şäherle geçipdir. Aslen bağ ýok, bostan ýok, ýaşyllyk ýok, gury bir owaly şäherle geçipdir. Taryhda bir şäherle geçipdir. Aslen içinde mektep, medrese ýok, şäherle geçipdir. Bir owaly bir şäherle we aslen mektep, medreseden hiç dat aralarında ýok, şäherle de taryhda tapylýar. Emma himmeti bir zada müşterek. O näme? Hazreti Adem'den täş mahala çellim her owa bolsun, her şäher bolsun, her esir bolsun, her nesil bolsun, şayet bağsız geçenlerle, şayet mektep medresesiz geçenlerle, emma hiç bir şäher ýok, içinde ma'badga bolmasın. İbadet etmäne, adam bir tehliye bolmana, özün bir Hudaýyna bir wabesteligin belletmäne hiç bir şäher ýok, içinde ma'badga bolmasın. Yani insan fitreten boyunalygly bir özüniň bendedigini. Oham diýilýär meselem ay jew we jografi taýin etýär. Ya ateist, ay Hudaýy ananman nauzu billah, Huda nabawer bolup ýören adamlar. Biz dini kabul etmeýäs. Hop dini kabul etmeýärliň özü bir kanun kabul etýär-de. Ateistliň bir 10 näne kanuny bar-da, şu şäraitli bolmaly şonda ateistide. Ya framasoniyle, şeytanperestliyle özüne göre bir kanunları var. Hop Hudaýy kabul etmeýän, sen din nidi, kanun nidi da, sen bir kanunun etegine giripdirsin. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýtdy: "Kul ya eyyuhel kafirun" hemmäňiz okuýaňyz. Ahyrjygyna lekum dinukum waliye din. Sizin dininiz özüňize bolsun, men de dinim özüme bolsun. Pes kafirlaň da her jere Hudaýy kabul etmese de, hala ateist bolsun, hala framasoni bolsun, ya başga bir diniň ýerinde bolsun, din geralyk fitretinde bolansaň bir diniň eteginde. Emma şol din batyl bolmaklygy bilen bir diniň eteginde bolýar. Ay jew we jografi taýin etýär. Ýok, musulman dogalla. Hemin ýaşap ýören ýurdumyzda islamyň alaimleri 5 wagtda gygyrlyp durmaklyk bilen nauzu billah Hudaýa ananman ýörenler bar. Eger jografi taýin etýän bolsa, ya bir Urupaň içinde şayet Hudaý agdalmayan ýerler, azanly çekilmeýän ýerlerde görýän ýüreklerine iman girip musulman ýaşap ýöreller bar. O jografi eger taýin etýän bolsa, ya taryhy framasoni, şeytanperesti Misirde döreýär. Emma soňra Misirdäkilerde de, şumat Amerikada framasoni ile kän bolup ýör. Eger jografi taýdan taýin edilýän bolsa, bir kesbi zatmyşdyk, öýlermen kesb edilýän zatmyşdyk. Şol bir ulaqan nigmat, elhamdülillah Hudaý Taala bizlere beren iman nigmaty. Biziň peýgamberimizi we ummatyny Hudaý tebarek we Taala bir hususiyetli bilen, bir fedaýilli bilen haslapdyr. Hazreti Cabir ibn Abdullah diýen sahaba radıyallahu anh 6 ýaşynda Resulullah aleyhisselam Mekke'den Medine hicret edip gelenne Medineli sahabalar Resulullah aleyhisselam'ın evinden çıkıp tala'al bedru aleyna min thaniyatil veda' deyip şu goşgyny okuyan wagtlarynda Hazreti Cabir ibn Abdullah 6 ýaşyndaky oglanjykmyşdyk. Men ýörtüp ýören boyum kiçiňrek bolansaň aňyrakdan Resulullah aleyhisselam gözlejek bolup deslap Ebu Bekir Siddiqi Resulullah mekadip soňra peýgamberimiz gördüm diýen 6 ýaşyndaky sahaba. Hazreti Cabir deslap 6 ýaşyndaky Resulullah aleyhisselam görüp musulman bolan sahaba.
Resulullah aleyhisselam 21 däne jeng etdi diye Hazreti Cabir. 21 jenginin içinde 2 däne olakon ma'ruf jenglerine men atam şereket ettirmedi. Bedir bilen Uhud jengine men jengde bolmadım diye. Meni atam men etti. Uhud jengine, Bedir jengine. Emma beyleki jenglerde 19 jengde men hemmesinde Resulullah aleyhisselam'ın yanına şereket ettim diye. Hazreti Cabir ibn Abdullah radıyallahu anh aytiye, Peygamberimiz aleyhi efdalus salati vesselam aytti, "U'titu khamsan lem yu'tahunna ahadun qabli." Men bir 5 zat berildim. Hudaý Taala maňa 5 zady geçen ummatlara, geçen peygamberlere bermedik zadından 5 täneň Hudaý Taala maňa berdi dipdir Resulullah aleyhisselam. Deslap kysy, her bir peygamber öz kowmuna peygamber bolup iwerilýärdi. Her bir peygamber öz kowmunyň peygamberdi. Emma Hudaý Taala meni qaradan, aqdan, her renkten, her ýurtda dünýäň ýüzüne ensojene meni peygamber etip iwerdi. Geçen peygamberler bir berilmedi dipdir Resulullah aleyhisselam. Jengde ganimet jengiyle maňa halal edildi. Emma geçen peygamberlere bir halal dätdi. Bizim mawzumyzda degişdi ştaýy: "Ve ju'ilet liyal ardu tayyibatan tahura." Men için, men ummatyma Hudaý Taala silap haslat beren zady, şu yeri Hudaý Taala pak edip menden sirim aras etdi. Yani teyemmüm şondan edamaly we nirsinne namaz okuyjak bolsaň mescid edip koydy şu yer dipdir Resulullah aleyhisselam. Haýsy bir adam namazyň wagty ýetse, nirde bolsa yerde namaz okuýbermeli. Secdeleň namazyň inki gawsy yerde bolmak. Adamın inki gaw ýagdaý secdede bolmak, secdeleňde inki gawsy adamyň maňlaýy yere degi guma degýän bolsa, Hudaý Taala şu mescid edip maňa yeri berdi diýär Resulullah aleyhisselam. Ve yine bir berilen zat 5 täneň başga ummatlara berilmedik zady. Ve nusirtu bir-ru'bi beyne yedey mesirata şehrin. Bir aýlyk mesir wa bolsa, düşmanyň ýüregine gorku girmekle Hudaý Taala maňa berdi. Resulullah aleyhisselam bir yerik uğrasa, bir aylık mesafetten düşmanlaryň iýini dıglap, yüreklerine gorku girip başlayamıştık. Ve ahirkisi Allah hemmemize nesip etsin. Ve u'titu şefa'a. Kıyamatta Hudaý Taala maňa şefaati verdi. Günahkar, asi bolan ummatlarymdan şefaat Hudaý Taala maňa berdi. Allah eserlemiz bilen hemme günahkardyr, hemmemize Resulullah aleyhisselam'ın şefaatini kıyamet günü nesip etsin inşallah. Bizim mawzumyzda degişli şu yerin yüzünü Hudaý Taala pak edip maňa mescid etdi. Şu gijedäki Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen enemiz Hazreti Aýşaň siresiniň içinde bolan waka eşi, teyemmüm aýaty nazil bolýar. Teyemmüm bizim fiqhymyzda, Hanefi mezhepde bir ahkam, häzir mawzu girmäkak ýaşaglarla bellek galar ýaly. Biz Hanefi mezhepliň fiqhymyzda, ahkamymyzda teyemmüm wuzuň gosluň ýerine oturýandyr. Adam su istifade etmeklikden aziz bolsa, ya mesafet taşmışdyk, su ýok, ya bir meriçilik barmışdyk, pezeşk aýdypdyr, doktor aýdypdyr, su şotaňa degirmelle, su innamyňa degmelle diýilen bolsa, bir meriçilik bar bolsa teyemmüme ijaza berilýär. Ya bir hava sawuk bolsa, ya bir düşman ma bolsa suwa baryp bolmaýan bolsa, ya bir düzde galypdyrsyň su ýanyňda ba, emma men dehrete istifade etseň özüň susuzlukdan gorkýan bolsaň, ya ýanyňda guýwa, suba, emma şon almana bir alet ýok bolsa, bizim şeriatimizde teyemmümi Hudaý Taala aýetinde raqadany biz ummatlara bir tahfif beripdir. O da hemme bellek goýamaly teyemmüm bir yeňiljek zat. Adam 2 zerbäni wurýar. Deslap bir wurýar zerbäni ýeriň jensinden bolýan zada. Ýeriň jensinden pak bolandan soňra bir zerbäni wurýan, şu ýüzüň eýni ýuýanyň ýalydakydan kullen çekýän da ýüzüňe. Eýni ýüzüň ýuýan ýaly hemme ýerine çekýän. Ýene bir wurakadan deslap sag eliňe çekýän, soňra sol eliňe çekýän. Şu bilen sen eýni dähretiň ýerine oturýar. Sen şu bilen kaza okuýup bilýän, namazyň wagtyndaky namazy okuýup bilýän, Qur'ana dellegip bilýän. Eýni dähreti we adam näme işler başarýan bolsa, teyemmüm şoň ýerine oturýar, şol dähret bilen etýän işleňi edibermeli.
Emma teyemmumun meşruiyeti, bizim şeriatimize girmekligi. Enemiz Hazreti Ayşe Siddiqe radıyallahu anha rivayet etdiye. Haracna ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'zi asfarih. İmam Bukhari'nin rivayetinde Enemiz Hazreti Ayşe etdiye. Arada Resulullah aleyhisselam'ın seferlerinin bir tanesine biz de birlikte Resulullah aleyhisselam bilen çıktık. Beyde diyen yerde bir ceyş diyen yer Mekke bilen Medine'nin aralığında bir yermiştik. Bir yurt. Şol Beyde diyen yere yeten vaktimizde men boynumda bir gerdenbend battı. Men boynumda zineti dakılyan gerdenbend battı. Şol qırıllı kaçtı. Mını şeyle gözledik. Resulullah aleyhisselam beyleki sahabala şeyle gözledik. Tafılmadı. Ama Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu taada Resulullah aleyhisselam galli ve akamen nasu ma'ah. Başka sahabala da hemmemiz şu taada qalmalı bolluk. Yankı gerdenben tafılmadı. O da ayarlığını esman gerdenbendimiştik. Amanat bolansan şu taada qalmalı bolluk. Emme gen yeriştayı ve leysu ala ma'in ve leyse ma'ahum ma'. Bir suğun üstüne de düşmedik devorumuzda var. Kuyu olar yal dehretimizden süreyim su almana. Kuyu da yok, su da yok. Yanımızda da su hiç bize dehretlige bolacak yali su da hiç gaytimiz getirmeyebittik. Elbette bir hikmeti var da. Inni dinimizde Huday Teala bir kıyamata çellin bir şeriatte bir yengillik bizlere bir tahfif vermeden süreyim. Her bir zadın hikmeti var. Yaş dostlu, el hayru fîmâ vaka' diyliye. Kâde varyan, maşilli varyan, maşinin bir yerde pençer bolya, ya harap bolya, ya maturlu varyan, ya bir zat bişirip tuğun, bir zatla bir düşye da, el hayru fîmâ vaka'. Şu neyme zat düşse, iyidinde bir hayır var da. Şayet biz güman etdiyenler, vaqşı bolmasa men yetişe gittim da, hay maşini men yolla koymasa barca gittim da, sen öz fikrin bilen şey diyesa, emma Huday Teala aytya, asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Şayet siz bir neçe zatları yokuş görýänlersiniz, emma şu sizin bäfidinize diye. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Şayet bir zatlar gowurýänlersiniz, ol size şer boljak. Ol Huday Teala'nın aňyrsyndan hikmetin bilýär. El hayru fîmâ vaka. Näme zat düşse hayır vardır. Fars toğullamız Farsi dilini aytya. Her şey piş ayet, hoş ayet değil ya. Näme zat başa gelse, şol öz bir gowul gelýär da ýerine bir bäfitli var. Enemiz Hazreti Ayşeň de şu boyunlaky gerdenbend gaçmaklygy görmäne bir biderek ýaly. Görmäne bir ýoldan galynan ýaly, emma ýerine bir ummata kıyamata çellim bir tahfiflik, tesirlik Huday Teala berjek da. Beherhal enemiz Hazreti Ayşe etdiýemin boynumdaky gerdenbend gaçdy. Fe'eten nasu ila Ebu Bekr Siddiq. Adamla geldiler Ebu Bekr Siddiq'e karşı. Yani atama karşı geldiler. Fekalu ela tera ma sana'at Ayşe. Ey Ebu Bekr Siddiq, görmeýän mi gyýdyň Ayşe näme etdi? Bir gaýym durama Allah, bir habardar bolama Allah. Bu Ayşeň edeni işin görmeýän mi? Aqamet bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve bin nas. Resulullah aleyhisselam de yolundan alyp gally. Şıgat baryan adamlar da alyp gally. Ey Ebu Bekr Siddiq, bu Ayşeň görmeýän mi sen? Bir galan yerimizde suwun üstüde de yanımızda da su yok. Bu Ayşeň edeni işin görmeýän mi dip adamlar Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e şeýle aýtýarlar. Hazreti Ayşe aýtdy, "Feja'a Ebu Bekrin." Atasy Hazreti Ebu Bekr Siddiq geldi diýe men ýanyma. Çadıra girdi. Resulullah aleyhisselam de mübarek başını enemiz Hazreti Ayşe'n ayağına koyakadan gıyşarıp yatıyınmıştık. Resulullah aleyhisselam yati men ayağımın üstüne. Hazreti Ebu Bekr Siddiq yuvaşraktan gelakadan habesti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve nas. Ey Ayşe näme ettin? Resulullah'ın neden alqallın sallallahu aleyhi ve sellem? Bu adamlar da alqallın. Bu taada yağlarında da su yok. Bir kuyun başta diye bir işte bir dehret kılmalı olsa, namazın vakti bolsa näme etmeli? Habardarrak bolama Allah, näme diýip beýtýäň diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq käýmäne durupdyr. Hazreti Ayşe diýe, "Fa'atebani." Bagat meni melamet etti, bagat meni käýidi.
Ağzından çıkan zatda aýdypdy, näme diýip beýtýän? Hazrat Ebu Bekir Siddik inni gaýgy etýän bolmaly. Namazyň wagty bolsa, häzir teyemmüm bizim ummatymyza berilen akda. Suda ýok, namazyň wagty bolsa Rasulullah aleyhi salam bir musulmanlar näme ýagdaýa düşmeli ýakadany käýýän bolmaly. Ay ağzından çıkan zady maňa aýtmany durdy. Ýyzyndan da meni şu bykyma arkamdan şu barmagy bilen dur takadany näme diýip beýtýän? Habardar bolmaly. Nämeden sen şeýle diýip Hazrat Ebu Bekir Siddik Hazrat Aýşaga şeýtdi. Men jaýymdan şygat bilme arkamdan bykyma dürtýe, jaýymdan gymylap galajak boldum. Emma Rasulullah aleyhi salam mübarek başyny men aýagymda goýup duransaň ay gymylaman zydap durdum diye. Enemiz Hazrat Aýşa radiyallahu anha. Sen näme diýip beýtýäň? Näme habardar bolamy Allah? Bu gat musulmanlar seni ýolla goýdun diýip atam maňa şeýle käýdi. Bir almal nokteli. Enemiz Hazreti Aýşa hayru halqillah bolan Rasulullah aleyhissalamyň behterin insanlaryň ýanyna ýaşap ýören enemiz Hazreti Aýşa. Bu näme ders barmyň içinde? Ey gyýdyn gelin etýän atala, gyýdyn gelin eden enele, gyýdyn fagat sen öýüňde häzir gelin bolmaka aýdyp diýip durmak fagat şo wagtda dämişdik. Rasulullah aleyhissalamyň zinanasy bolup duran Hazreti Aýşaga Hazreti Ebu Bekir Siddik seninni jüfledim, men atalyk wezifämi bitirdim diýip duranakda sen gyýdyň çykarsaň da edep berip durmak, tädip edip durmak, aýdyp durmak biziň wezifämizmişdik. Hazreti Ebu Bekir Siddik Hazreti Aýşaga o da Rasulullah aleyhissalamyň zinanasy bolup duran Hazreti Aýşaga men seni gelin etdiminni, seni öýümden çykardım diýip durmandyr. Adam aýdy vermeli, tawsir vermelmişdik. Ýaş dostlar. Sen öz gyýdyň gelin etýäň, ýa ogluň öýerýäň. Aýny men wezifäm sawullyda adam aýtmaly, gyýdyna da, ogluny da tawsyryp durbermeli. Bu mat nagat ihtilafatly köpelipdir. Nagat bir agzalykly dörýe entek bir zadyň üstüne. Ay hayrukum li ahli jan gyýdym. Gawyňyz öz eseriňize gawwolýandyr. Adamyň bilen gawwol. Sen öz boýdaşlaryň gewünni görjek bolakadany, ol ýoldaşlaryň gewünni görjek bolakadany, öýüňdäki adamyň da narahat edama. Owlawiyetde öz eseriňi öz adamyň goý. Ya eýni şon ýaly, ey jan ogul, sen bir falanyň bir benden gyýdyn amanat edip alanyrsا, jan ogul, wezifäň madyr, ol amanatyň mugabiline Owlawiyetde öz zinanaň öz çağızyklygyň goý jan ogul. Sen ýoldaşlaryň bilen, dostlaryň bilen bolup eseriň innemen durmaha diýip tawsyryp durmaly enata. Hazrat Ebu Bekir Siddik görüň, Hazrat Aýşaga tawsyrypdy. Jan ogul, jan gyýdym. Namazyňyzda jaýynamy, dähretiňizde jaýynamy? Namazyňyzda goýamaň, namazyň oglanlara tawsyrdandyr. Eseriňizde namazda galamasyn, enataň wezifesi aýdyp durbermelmişdik. Aýny men gelin etdim, men öýerdim, indi men boýnumdan sawully de aýdy bermeli. Şmal kän özüňiz görýäňiz da bir topar ýaş gelinlerden, ýaş oglanlardan ne namaz ba, ne dähret ba. Ne namaz ba, ne dähret ba. Onda da bir işi tutmaýa, işi bir rewaç tapmaýa, işi rownak tapmaýa. Ya başka bir bereketim bolmaya zindegimde diye ay güman etye falanyň ýanyna bar ya falan ahunyň ýanyna bar ya ay men işim tutanak. Ya hiç işimde bereket yok. Bir kesbimde bir rownak yok, bereket yok. Ay maňa doga berilen bolmaly. Sen namaz bolmasa, dähret bolmasa bereket gitýärda. Jan gyýdym, namazyň bolsun, dähretiň bolsun, öýüňde bereket bolar. Jan oglum, namazyň dähretiň ýerinde bolsun. Öz fikriň harap edip ýörme. Maňa doga berilen nädire? Ay men öýüme kim gelip gitýär? Men dükanyma şol gelip gitýän adama men kän gözüme oturmady. Yalandan musulmanlar barada şeke düşüp günäkärçilik bir tohmet ýüreňe biderek zatlar getirip ýörme. Namazyň bolsa bereketiň bolar, dähretiň bolsa ýüzüň nury bolar, jübiň bereketi bolar diýakadany aýdyp durbermeliler ýaş dostlar. Bir ýaş oglanlaryň biri aýtýarda, "Hey men namaz okuýmaýan, Hudaý men tenbih edenak, şu namaz okuymanım bilen men tenbiha bolamak diýetdim. Soňram gördüm şu namaz okuymasyzlygyň öz. Hudaý şu tawfigy maňa bermeýe, mundan aňarda tenbih gerek gelmişdik."
Hudaý sen 5 wagtla üstünden geçipdi. 5 wagtla. 5 wagtyň üstüne bir maňlaýyň ýere vurmak nesip etmeýe, mundan aňyrda adama tenbih gerek gelmişdik. Hudaý maňa şunu nesip etmeýärmişdik. Jan oglum bereketiň bolmar, jan gyzym namaz dähretiň bolmasa diýakadany aýdyp tabşyryp durmaly. Hazreti Mevlana aýtdy, bir wagtda Hazreti Şuaybyň ýanyna biri gelipdir, ay men şeýle günäler etsem de hiç bir Hudaý men tutanakçy günälem bilen nipdir. Çän diýit azman günah we jormha wezkerem yazdan nemi giret mera. Menden şeýle günäli asmana garşyn gitýär, emma yazdan Hudaý meni hiç bir günälem sebepli tutanak diýipdir. Hudaý Taala Hazreti Şuayb aýdypdyr: "Aks miguýo maglub ey safi, ey raha kerdereho bigrefteti." Ey sen ýol nüýtgedip, ýolun şaşyryp ýören adam, sen ters aýtýaň, sen berek aýtýaň diýşoňa diýipdir. Hazreti Şuayb Hudaý Taala: "Çän det girem o to bi haber der salasil mandei pata beser." Ey men namaz okuýamak, men haramlaň ýerine gezýän, Hudaý men tutanak kim diye assa ýuwaş-ýuwaşdan bir baglanyryn diýipdir Hudaý Taala. Ýuwaş-ýuwaşdan bir zynjyry boýdan maşyna wuranyryn, yüreginde meni Hudaý ýok, mundan aňyrda näme zezir gerek diýipdir. Bir gezek bir Allah diýip bilýän nädir diýipdir. Bir gezek meni Hudaýy ýykylyp bilýän nädir diýipdir. Mundan aňyrda näme zezir gerek, şoňa aýdaga diýipdir. Jan ogul, jan gyz, namazyň bolmasa bereket bolmar diýakadany aýdyp durmak biziň wezifämizdir. Ey gyzyň gelineden oglun öýeren muhterem enele atala. Gawlyk bilen büýreýliň. Bir mowzu şaýat uzaga da çeksin, emma gurrun kamil bolsun. Gawlyk bilen büýreýliň jan enele. Hay gyzyň bir müşkilli bolup barýar. Men adamym bilen şu bir bahs ara geldi diýe. Gawlyk bilen büýreýil. Jan ogul bizre bolýanlar. Jan gyzym, bizre gurrunle bolýanlar arada. Ay adamyň da näme? Adam hemişe gülüp durup bilmeýär, käde gahary gelýänler. Ay käde bir ildar bolýanlar. Şayet bir başga bir müşkilaty vardır. Şayet daşarda bir zada gahary gelip gelýändir. Jan gyzym, gözeşli bol, geçimli bol. Eýem zindegini men bir gawar ýetdi. Indi bir ara gurrungle düşýär. Ya men bu arada bagışlaň aýtýan, ya men adamym arada, ay men şekde. Men şun bolup gelsin halamaýan. Sen öýüňe gelýär, sen wezifäň gawlyk bilen aýt. Jan gyzym, biderek zat etme. Allah aýtýar Qur'an-ı Kerimde: "Ve la tejassasu." Ey dörjelemeň. Adamymyň bolup gelsin, häzirşi bolup gelýär. Adamym şulan bir fol men bilen sert berhord etýär. Hudaý Taala aýtýar: "Ve la tejassasu." Dörjelemeň. Ey şun guşysynyň hemeli zatla waka. Şun guşysynyň kimli bilen bolýanka? Dörjelemeň diýär Hudaý Taala. Dörjeleseň bir zatla açylsa, zindegiň dargar, ýüreň doýar. Dörjelemeň, ýöne dogat, özüň muhabbetiň kököz. Özüň ışkyň kököz, özüň gawlyň kököz, özüň zindegiň muhimdigini kököz, hemmesi dogurlanar. Gel diýil dördüň, gördüň da bir näse zatlary. Nagat zindegiyle dargady, nagat muhabbetli aradan gitdi, nagat serdiyle geldi. Arada çağılaba, iki däne zinany erhile ýaşamaly, nagat arada serdi muhabbet ýok. Hudaý Taala aýtdy: "Ve la tejassasu." Dörjelemeň diýär. Özüň muhabbetiň bilen, gawlyk bilen biri-biriňe aýt. Ya ey ene, ey ata, sen tabşyrmalydyň. Gawlyk bilen bir. Ya bir tofor gelille bir öýde ýaşap ýa, oglany gawy, ýani adamsy bilen gawy muhabbetli ýaşap ýa. Adamsy zenanasyny gawar ýa, razy edip de ýaşap ýa. Emma eneň ya ataň ya öýdäki aýal ogallaryň dehaleti bijalary bilen madam bir gurrungle men adamym gawy diýe, emma şu adamym öýdäkileriniň keplerine gitýär. Bir zindegiň dargatmak, bir gawzatly bilen büýreýliň, edep gawlyk bilen aýtmaklykdadyr. Ýani gyzyňa gawzatlar büýür. Ya ogluňa, ay sen zinanaň bulam falan ha, sen zinanaň bulam falan işler etýär ha. Oglun doýurup durmak bir musulmançylykdan dädir, ýagşylyk bilen büýürmeler, ýaş dostlar. Ol telekelik bilen büýürjek bolandan soňra, ýyzy şerelçek bolandan soňra, onu keplemän nuranyň gawdyr. Ola kon nokta haşy. Bir adam bir şere büýürjek bolsa, telekelige büýürjek bolsa, şu keplemän nuran gawda. Hazreti Sadi aleyhi rahmet ýa-da Bahayim hamuşan du guya beşer, zeban besti behter ki guya beşer. Bahayim dört ayaklı heyvalla, ola hemişe dilleri yok, keplep bilmeýärler.
Emma guya kepleyen, sayreyen, avadan asıklayan beşer, insan kepleye. Zaban besti behter ke guya beşer. Ayşe dili bağlı bolup duran dört ayaklı hayvan gawudur, keplese fakat şer bilen bürüye. İki neferin arasını bozdurye, bir hanavadan bunyanı bozdurye, muhabbeti aradan ayırye, iki dosun arasını açye, keplese şer bilen kepleye. Bula adamlardan şol keplemen duran hayvan yaxşıdır diye Hazreti Sadi aleyhirrahme. Gawluk bilen, edep bilen. Hazreti Ebu Bekir Siddik görün, Hazreti Ayşe'ge Resulullah aleyhisselam'ın zawjesi bolmak bilen ummahatul müminin şu saadete yeten enemiz Hazreti Ayşe'ge onu da aydıp kayıp doğmuştuk. Ya yeni bir şunna almalı nökteli. Ey atala, qyzyň da haqqy wadyr ha. Gelinit göwerenden soňra bir muşkilaty ba bolsa, gelip seni atağı derdi del etmek. Ey qyzyň gelin bolup gitdi, bir adamsından bir eziyet çekinýär. Ya bir oğul kızından eziyet çekinýär. Ya gaynatasından eziyet çekinýär. Indi sana di gelen wagtynda şikayetin aýtmaklygy, derdine derman bolmaklygy sen de wezifeň ha. Bir toforlyga öz ene ýaly hiç wagtda bolunmaýar da. Bir toforlyga gyzyň gelin edipdir. Soňra başga bir ýanyna ýoldaş alypdyr, başga bir ene alypdyr. O biçareli o tadı adamsının eline derdi va. Bu ta gelip atasına aydanla da atası nämetsen özün günüň şo tadı gördüýmek, awara bolup ýölle. Sen şikayetini aýtdy, sen muşkilini hal etmek, öňçe sana ata diýip aýdylypdy. Sen wezifeň. Ol ene ýaly hiç wagtda bolmy, ene ataň bir gadryny bilmelaş. Ýaş dostlar mowzuňdan asylyp gitýär. Bir wagtda bir adamlaň biri zenanasy dünýeden geçýär, mana aýtmaklykdan her bir musulmanyň çağasyna rahmildir. Mana aýtmaklykdan bir şahsy bir zat etmeklik de bir ýaş dostlar. Her bir eneň ýerine düşýärle de yeni musulmandyr, ýüreklerine rahmadyr. Oň üstüne gurrun ýok, gurrun şuň üstüne her zire mehriban bolsa da, her zire ýumşak bolsa da, öz eneň ýaly hiç wagtda adam bolmaýar da. Şu öýdäki ba ýüzi nurly, dil dogaly enelemizin gadryny bileýliňe ýaş oglanlar. Hey sen oglan wagtynda, seni ulaltdy. Sana enelik wezifesini bitirdi. Inni sen ulallyň, ýa ýanyňa ýoldaş geldi. Ay eneň marada bir zatlar aýdanna, bizim wezifemiz eneň öz hormaty, jaýgasy, inni ulalamyzdan soňra ene gerekkä, ata gerekkä diýilýän ýaly etmelerdir haber hortda. Bir adamlaň biri zenanasy dünýeden geçýär. Başga bir zenana alýar. Mundan bir 6 ýaşyndaky bir oglanjyk galypdyr. Öňçe bir 6 ýaşyndaky oglanyň enesi dünýeden geçýär, atasy başga bir zenana alýar. Güllerden bir gün atasy soraýar, "Janagul, bi ejen gawmy, bi enen gawmy, öňçäki enen gawmy?" Ol oglan aýdypdyr, "Öňçäki eneme ýalançytdy, ýalan aýtýatdy, allaýatdy. Emma bi enem dogry aýtýar her zady." "Näme diýdiň bolýaby?" "Onda öňçäki enem aýtýatdy, hey oglan, sen bet bolsaň, sen şuluk bolsaň, sen men diýenim etmeseň, sen as goýaryn diýetdi. Men şeýle bet bolsam da, şuluk etsem de, enem gıýgyrsam da, yine de enem ağlayamıştık, men yatmakam, ya email wagt bolanna, men garynjym doýur ýetdi, men as goýmaýatdy, ol enem ağlayamıştık. Emma bi enem dogry aýtýar diýipdir. Maňa hey oglan, sen bet bolsaň, sen şuluk etseň, sen as goýaryn diýe. Men oglanlyk edip bet bolasam, şuluk edasam, men as saklaýa, şumat 2 ullap men hiçdat iýemak diýipdir atasyna. Öz eneň ýaly bolmaýar. Seni oglan wagtynda sen as goýmady, seni suwsuz goýmady, seni ýalaňaç goýmady. Inni ulalangdan soňra özüň bir güýç gelenden soňra eneňini garrypdyr da, indi sen ha ene gerekkä ýok. Ol gülle sen başyňdan geçdi. Ene seni äpbermedi. Ene sen başyňda durdy. Be her hal gawlyk bilen büýürip durmak, sen gyýdyn gelse, şeýle ýagşylyk bilen aýdyp durmak biziň wezifemizdir. Muhterem enele. Ya yine şu noktede enemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha boyunna gerdenbent takınıptır. Zinetten süreyim, öz adamyňdan süreyim, ey ayallyk Allah, hiç işgali yok. Öz adamyňdan süreyim dakınyan, bedeklerden bedeklenyan, bilen hiç muşkili yok. Emma
öz adamyňdan sirem bolsun şe. Zinana diýäniň bir hayaly bolmaly. Zinana diýäniň bir jymgaly, bir jemaatla, bir Qur'anla, bir ahulla, bir wagzla, bir nasihatli, şulaň içinde bir ýürege da bir eser etýän bolmaly. Zinana diýäniň zinetini, gelişigini, awadallygyny öz adamsyndan sirem saklamaly. Adamsyndan sirem etmeli. Hudaý Taala aýtdy: "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyetil ula." Zinetinizi, awadallygyňyzy geçen jahiliyet ýaly edip daşaryk çykarmaň diýär Hudaý Taala. Eş ayet Hudaýyň aýtýan sözüşi, bazara çykýan bir zinetin adamyňdan sirem bolmaly. Bir ýaş oglalla we tükände bolýar. Ey bir galat edipdir, şu şogly intihab edipdir. Ýaşy dädemiz biz getirakadan şu şogulla goýupdyr. Bir nagat kyn ýagdaý bolupdyr. Zenanala haya gidipdir. Adam özüni saklamak kyn bolupdyr. Sen ba ýok diýip äsgeren akla diýär. Bir zenanaň bir hayasy bolmaly. Bu Hudaýyň aýaty, bu wagzla, bu nasihatli, jan aýallygylla. Zinet işgali ýokdur, emma adamyňdan sirem bolsun. Elhamdülillah qawla da ba, qaw imanly, hijably, muhterem aýallygylla, hijabynyň üstüne gaýym durýarly da ba, emma jan aýallygylla ýürekde iman ma bolsa, zinetin öz adamyňdan sirem etmeliler. Be her hal Hazreti Ayşe radıyallahu anha aýtýar, Hazreti Ebu Bekir Siddiq maňa gelakadany şeýle käýmäni durdy. Emma Rasulullah aleyhissalatu vesselam näme? Ey Ayşe, sen näme diýip beýtdiň diýipdir. Näme diýip habardar bolmaýan diýipdir. Näme diýip sen gaýym durmalla diýipdir. Hiç Rasulullah aleyhissalam nagat husny huluk bamışdyk zinanasy bilen. Nagat Rasulullah aleyhissalam bizlere ýaş oglalla zinanaly bilen näzire berhord etmekligine öğrenýär. Ne käýipdir, ne gaharlanıpdyr, ne habardar bolmaly diýipdir. Ey bolýa gaçanmasa, tafylmadyk bolsa, galaýlyň günnüzlükde tafart, ýagtylykda tafart diýip Rasulullah aleyhissalam galýa. Nämen derser ýa? Zinanaňdan mudam ýagşylyk görüpdiňde, ey ýaş oglan, bir ýerde bir iştibala bolsa, bir ýerde bir sen meýliňe görä bolmasa, tamam diýwary ýykmaly da. Hazreti Sadi aleyhirrahmet derahti ke peýweste baraş xori tahammül konan geh ke xaraş xori. Bir bagdan mydam miwasyny alýan bolsaň, miwasyndan haýyrlanyp duran bolsaň, käde saňa bir tikennäde degasa, muny jydamaldyr. Tiken degit ýakydan ba kökden gofarmak ba akyllydyr. Sen hemişe bir ýagşylyk görüpdiňde, ey oglanlaň ekläpdi, oglanlaň bekläpdi. Saňa ýok wagtynda eşeriň gözläpdi. Sana bişiripdi, sana düşüripdi, sen hytmatyňda bolupdy, käde ýalňyşlyk bolsa geçmeli. Rasulullah aleyhissalam şi dersi berýär ha bize ýaş dostlar. Görýän bir arasda namazy jaýynda, dähreti jaýynda sen wagan amanat oglanlaňy amanatdary edipdi, öýüň saklapdy. Hemişe bişirip, düşürip hytmatyňda bolupdy. Azazyk ýerde bir iştiba görseň, eýýän biderek berhord edip öýüň bonýanyny, öýüň asasyny, hassa oglanlaň öwünde. Sen ogul gyzyň görüpdi da bir enata, inki oglany estere salýan zat, oglanyň ruhiýetini tezif etýän zat, enata öz ogul gyzynyň öwünde, gişik çagan öwüne gyksik etmekligi. Adam bir gözeşli bolmaly, geçimli bolmaly. Bir wagtda bir ahun näden ýanyna bir ýaş oglanlaň biri bar ýanyna. Jana hunnada bir 15 ýyl boldy men öýlenenime. Zinanany bir gewünni görmek bir ýollar kenna. Jana hunnada 15 ýyl boldy men öýlenenime. Şu zinanamy hiç men oňuşyp başaramak. Her zady dogry diýip kepleýän egir bolup düşýär. Ay şu dogurdur diýip akdan aýtýan, görýän egir bolýar, ay näçe bolýar, günüm da zäher bolýar. Näme deýin jana hunnada? Ola hunnada edipdir, seň işiň rahat onda diýipdir. Men gaýga derlik ýaldatdy. Ha näme deyin? Zinanaňy her zat kepleseň egir düşýär diýäňdämi hawa? Madam zinanaň öwde gezip edipdir. Aýş zinanaň bişirýän zadyny öw, bir zat düşürse öw, özüni öw, geýýän zadyny öw, etýän işini öw. Ay madam zinanaň öwden gezipdir. Ol hemişe sen bilen gaw bolar, hiç görüňde bolup ýörmer dipdir. Şey diýilmi hawa şey? Bir de aradaýmyşdykda. O selälikden bäri işdat ýena Yank öýüne gelýär, inşallah hunnadan aýdanny etmeli. Öýe gel akadan zinanany öwmeli. Agdasar gözleşip turupdy da, işte agdasar bolanda men muny öwüp başlaýyn. Bolmajak bolsa da ýöne bolmaýar ha.
Agdasar wagtda zenanat gelýär, saçagy diýe hemme zady getirýär. Yankı bismillah diýakadan agzyny açypdyr, desla bir galam agyna salakadan ey binagat gaw bolupdyr, binagat tagamly bolupdyr. Ey binagat gaw bişiripdir meni. Mun bişiren nagat ökde bolmaly. Häzir şumaly selim şejeredat men içik göremek diýip ewip başlapdyr. O zenanat aýdypdyr, ey burnundan gelsin merkiymiş. Onun 5 ýyl saňa hyzmat etmeýän menkine eweňa buny eltim getirdi, şoňkyne uýaňda sen niýe naňa? Bizden zenanaň ewip başlamaly, göwüni hoş bolýan zatlary aýdy bermeli. Resulullah aleyhisselam husn-i huluk zenanalar bilen gawber hurd etmäni öwretýär. Öz mübarek sözüne amele öwretýär. Hayrukum li ahli. Sizin gawyňyz öz eşeriňize gaw bolýar. Gahar bolýar, ýutýan geçirýär. Ýagşylyk bilen gezmäni enemiz Hazreti Aýeşe Resulullah aleyhisselam bilen ştada belletýär. Ve her hal enemiz Hazreti Aýeşe aýtýar: "Faqama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta asbaha ala gayri ma." Resulullah aleyhisselam bir wagtda gözüni açdy, inni dehret kılmaly, namazyň wagty bolly, suw ýok diýe enemiz Hazreti Aýeşe. Inni suw ýok, Hudaý Taala şo taada teyemmüm aýasyny nazil etdi. Kıyamata sellim biz ummatlara bir tahfif, bir yeňilligi Hudaý Taala nazil etdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Siz ey Müslümanlar felem tecidu ma'an su tapmasaňyz feteyemmemu sa'iden tayyiba arasaca pak toprağa teyemmüm edeň diýe Hudaý Taala. Şitada teyemmüm ayeti nazil bolýar. Emma teyemmümde bir hikmetli var. Yeňiljek zat Hudaý Taala biziň şeriatimizde kıyamata sellim aýet teyemmüm şitada nazil bolýar. Emma içinde bir hikmetli var. Hem teabbudi hikmet hem ilmi hikmetli. Teabbudiye adam inki şerifterin yeri yüzü elin gumawraqydany Hudaýyň buyrugynyň beraberinde men namazym goýmaryn, Hudaýyň buyrugyny goýmaryn ýaqydany muhterem yeriki yüz bolsun elin gumawraqydan yüzüne wurýar. Ilmi lahazanna jediden aýdylýan zat gumda bir halate antibiotik ba yani mikrop koşysi ba. Şu mikropları şu kum öldürüyor. Su voltaki kullen def etye ayırıya. Emma ya kumun özde degse şu mikropları kum khonsa etye. Yankı mikroplar diyakadan ilme cedidin de aytyan zadi. Sahabala Hazreti Ebu Bekir Siddiq barada, Hazreti Ayşe barada. Bir näçe gedek ol wakyy efkde tohmeti zina urlanna da Hudaý Taala Hazreti Ayşeň bir günahlygyny nazil eden wagtynda we bir de ýene Resulullah aleyhisselam ayet nazil boldu enemiz Hazreti Ayşe'den sirim Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in muhterem esersinden sirim bolanna Hazreti Usayd ibn Huzayr diýen sahabe edipdir. Ma hiye bi awwal bereketikum ya ala Abi Bekrin. Ey Ebu Bekir'in esersi, biz size deslapky bereketdäbi. Siz ozurlarda Hudaý Taala tarapdan kän paýallyňyz, siz hemişe öwde daýtýakydany şeýle aýtdy. Bir ahyrkyja gurrun şiwillerine tamam edeyli. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in fazilati beterken yaş dostlu. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in fazilati beterken. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh hemişe qepti yenmişdik da Ebu Bekir Siddiq'in izina. Eyş Ebu Bekir Siddiq'in etýän işlerini men etip başarasam da diýip qeptiye. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh erti namazdan çykýar. Erti namazdan çykakydany görýe Ebu Bekir Siddiq çaqqalak bir howlukma halat bolakydany bir ýerik ýürüp barýar. Hazrat Ömer Ebu Bekir Siddiq'in izinden gitýär, nirek barýaşy. Medineň bir guşeräginde bir ýykygrazyk bir jaý bolmaly, gadymy ýerejik könerek jaý bolmaly.
Hazreti Ebu Bekr Siddiq şu jaýyň içine girip gidipdir. Hazreti Ömer görýär şu jaýyň içine gireni görüpdir. Emme sır näme? Nämeden şirim girýär muňa? İkilinci gün yine görýär Hazreti Ebu Bekr Siddiq namazdan çykýar, çaqqallap barýar. Hazreti Ömer inden irek barýar görýär. Yine de şu bir ýykygyra açyk jaýy Hazreti Ebu Bekr Siddiq girýär. Gözleşýärdir ya Ebu Bekr Siddiq çykandan soňra Hazreti Ömer barıpdyr şu öýe. Näme kaçda Ebu Bekr Siddiq girýär. Görüpdir bir ýaşly zenana, bir ýaş olakon zenana, iki gözlerde kör zenana, ne ogul wa, ne gyz wa, ne bir garnaş wa, Medineň bir guşesinde bir gözleri ýok kör zenanaň bir özi ýaşaýarmyşdyk. Hazreti Ömer barýa, yankı gelen adam näme etýär diýe. Taniýanmy şonu diýe zenanaga. Ol ýaşly zenana gözleri ýymyk zenana aýdypdyr, bilemek diýipdir. Emma Hudaýyň ýagşy bendeleri de känna, Hudaýyň gawy bendeleri de känna. Kimdigine bilemek, emma günne gelýär, men eserim Suriýe, men agzymy iýjek zat sallamda berip çykýar diýipdir. Hazreti Ömer ewurlyk gaýtýar. Ebu Bekr Siddiq'in bir etýän işi hiç Hazreti Ömer men şuň ýerinden ýetip bilmeýän. Hazreti Ebu Bekr Siddiq dünýeden wefat edenden soňra Hazreti Ömer ol ýaşul zenana ýadyna düşýär. Ol ýaşul zenana Ebu Bekr Siddiq barýatdy. Inni onna kim gözlejek diýip Hazreti Ömer barýar. Barakadany sesini çykarmaýa, eýni öňki adam gelende Ebu Bekr Siddiq'dygyny bildirmän işlerini edaqadanjyk çykyk gaýtýar. Hazreti Ömer de barakadany öňki işleri etýäşi, öýün süwürýär, hurman alaqadan zenanaň agzyna goýýar. Ol ýaşul zenana hurman agzyny çegnäni aýdypdyr. Sen doganyň dünýeden geçdimi, sen täze gelliňmi diýe. Hazreti Ömer Faruk aňalýa täçjüp etýär. Nirden billiň men doganym dünýeden geçelligini? Onda ol ýaşul zenana aýdypdyr. Ol ewünçäki gelýän adam hurmany men agzyma salanna şänigini hurman hassetini şänigini joda edip agzymda goýýatdy. Sen hurmany hasseti bilen şänigi bilen agzymda goýdyň. Şondan bildim ol ýagşy adam dünýeden geçipdir diýipdir. Hazreti Ömer iki diýde şökakadan ağlap, ey Ebu Bekr Siddiq, sen näzire adam, sen ýaşap ýöken sen ýygyňdan ýetip başarmadyk, sen dünýeden geçip gidenden soňram da eden işiň bilen bizi aňaltyň da diýakadan Hazreti Ömer ağlapdyr. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in ýerininden mydam gepdi ýemişdi Hazreti Ömer. Bir gün Resulullah aleyhisselam'a Hazreti Cibril gelipdir. Ya Resulallah, asmallarda Hazreti Ömer'in bigat fazilati va, bigat derecesi va, eger Hazreti Ömer'in asmanını periştelen edip gurrun etýärlerini, fazaillerini, faziletlerini sana aýtjak bolsam, Nuh peygamberin ömrü gerekte Ömer'in derecelerini asmanına bolýan derecelerini aýtjak bolsam dipdir. Yani bu gadri Hazreti Ömer'in magamy derecesi defede Nuh peygamberin ömrü gerek. Şonu aýdyp tökötýänsem dipdir. Resulullah aleyhisselam onna Ebu Bekr Siddiq näzire dipdir. Ebu Bekr Siddiq Hazreti Ömer'in şo duruşyny aýtmana bir Nuh peygamberin ömrü gerek bolsa, Ebu Bekr Siddiq'in birçe ýagşylygynyň üstünde aýdyp durmana bir Nuh peygamberin ömrü gerek dipdir. Ebu Bekr Siddiq şijere bir şahs bolansoň Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın zenanası bolup duran enemiz Hazreti Aişäge onunla da şu dinini gaýgadyp, namazyny gaýgadyp, şeýle Hazreti Aişäge etap edip, käýip, melamet edensen Hudaý Taala teyemmüm aýan nazil edip hem Hazreti Aişäge hem şo taýdäki musulmanlara hem kıyamata çellim bizlere Hudaý Taala bir tahfif edip, yeňillik edip bir şeriatymyzda teyemmümüň felsefesi, teşrii hikmeti şonda bolýar. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdenden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala ihlas bilen oturdyňyz, baryňyzdan razy bolup cennette şeýle oturmak hemmemize nesip etsin inşallah. Ötellen ruhşat bolar ýaly bir elhem 3 ihlas okuyup eçerde daşarda beýleki ýurtlarda kulak asýan dogallan ötenleriniň hakyna täzeden köneden inşallah ustadla doga eder okuyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.